Hormat vatandaşlar, eziz türkmenim. Men öňüm aýtdym, ýene-de gaýtalaýaryn. Hemmeleri dinlän. Tarapsyz mediany dinlän. Pikir edin. Her aýdylan sözi gowy dinlemegi we netije çykarmagy, dogry netije çykarmagy başaryň. Birini agitasiýa edýän ýa-da suwutsuz garalayan adam kim bolup biler? Kimin kellesinde näme pikir baryny aýdyp biljek barmy araňyzda? Bu gidişde siz türkmenin ertirinin nähil boljagyny bilýäňizmi? Halky goýun sürüsü ýaly görüp oturan adamyň halky türkmeni ertir adam ýaly görjegine inanýan barmy araňyzda? Oýlanyň. Bugünü däl ertir pikir edin haýyş. Türkmen aganyň ertiriniň ýagyty bolmagy ýa-da ýene bir garaňkylykda kul bolup ýaşamagy sizin pikirlenmäňize bagly. Ol ertir mundan beter tüm garaňkylyk bolup biler. Erkin ses kanalı may ayından Türkmenlerin sesini, nalasyny dünýä çykaryp başlady. Ragip Kamil İlbey aslı Kerki Gyzylayakly Türkmenlerdendir. Biziň türkmenimizdir. Ol diňe bir Türkmenistan däl. Dünýäniň islendik ýerinde haksızlyga, zuluma sesini çykaryp hak üçin söýüşýän bir eskerdir. Ol biziň mehriban halkymyzy birleşdirmek, jemlemek üçin hereket etdi. Halka dogry ýol görkezmek üçin ýanynda durup onu inandyrdy. İnsanlyk hakynda adamlaryň arasynda gatnaşyklar, mehr, syýlag, hormatdan gürrüň etdi. Ýyllardyr aldygy bilim baýlygyny siziň bilen paýlaşdy. Hakykaty size düşündürmeye çalıştı. Emma dün erkin ses kanalı yapıldı. Näme üçin? Bu hakykat halkın bir yere jem bolmagy kimin işine päskel berdi? Kim halkın jebizleşmeginden korkýar? Yoksa da ağzını ağlartdy höküm sür cümlesine inanýanlar hälem barmy? Indi gutardy. Hakykat mundan soňra dynmaz. Halkyň gözüni gorkuzyp höküm sürilýän döwür geçdi. Türkmeninde oýandy. Ol keçe telpek basmaçy türkmen oýandy. Indi 70 ýyllap Sowet döwründe beýnisi ýugulan, soňra da 30 ýyllap elhenç düş ýaly gorkuda saklanan türkmen ağa oýandy. Indi halk goýun hiç kimem çopan däldir, unutmaň. Ol halk indi gurt sürüsü ýaly bolup birleşer we şagallara, sırtlanlara öz ýurduny bermez. Men inanýarym muňa. Halk üçin haky gözlemene çıkan garaja olan Türkmen halkının sesini, erkin sesini ikellep goldaýar. Men hakyň tarapyny tutýaryn. Yine ýolumdan dänmerin. Bugün bolmasa ertir, men erkin sesin mundan da batly ýanglanjagyna inanýaryn. Sebäbi ol halkyň tarapynda. Gaýtalaýaryn, wagt hemme zat görkezer. Temeni haltada gizläp bolmaz.